Gadarly watandaşlar. Men Türkmenistanyň demokratik saýlawyň lideriniň biri Murat Gurbanow. Şuň çykyşynda men size Türkmenistandaky geçecek meclisiň proýekt konstitusiýasynyň tasdiklamana 20 sentýabrda şoňa garşy geçecek mitingin, protestin ýa-da günlerini çalyşýandygyny aýdatym edýär. Sizin bilişiniz ýaly Türkmenistanyň proýekt konstitusiýasyna 20 sentýabrda meclisde kabul edilýär we şo ýerde kabul edilen soň Türkmenistan prezidentiniň Beýkanun Berdimuhammedow Gurbanoğlu prezidentiniň hemme haklary uly derejede bolýar we ol Türkmenistan döwletiniň hemme şartlaryny eline alýar. Türkmenistanyň meclisiniň ýokarky palatasynyň halk maslahatynyň ýolbaşçylyk edip oguny mellär bizim Türkmenistan döwletimizi Berdimuhammedow eder. Şonuň üçin şoň öňüni almak üçin biz öňkü belläp geçişmede 20 sentýabrda mitingi etmän 14 sentýabra geçirýär. Ondan başga da bular şo bizim geçirecek miting gödüňüne tutup 20 sentýabrda mecliste etmän, onu distansiýonla ýa-ni addalyonly hökmünde her kim monitoryň öňüne geçirecek bolýarlar. O biz meclise var bular durulmaz ýaly. Şonuň üçin biz bar mitingleri 14 sentýabrda başlar. Bizim esasy maksadymyz şu proýekt konstitusiýadaky çalışmalar güýçli we düýpli çalışmalar. O bizim konstitusiýamyzy, bizim esas kanunymyzy düýpli çalışýar. Şonuň üçin biz şu kanunlary çalışmany ırza eder we referendum hökmünde fevral aýynda pandemiýadan soň hemmeler ýa-ni saýlaw bar, şonu saýlawdy tasdiklamany talap ederiz. Näçip 14 sentýabr. Sizin bilişiniz ýaly bizim gahrman aýalymyz Türkmenistanyň halkyň hukuklaryny goraýan Ogulsapar Muradowanyň türmede MNB tarapyndan helak edip öldürülüşi şo güni düşýär. O günüň Türkmenistanyna 2006 ýylda bizim haklarymyz üçin göreşen gahrman aýal şo gün aradan çykýardy we bütün dünýä halk guramasynyň karary boýunça, Giňeşiniň karary boýunça Ogulsapar Muradowanyň gynamalaryna we ölümine Türkmenistanyň jogapkar diýip eglan edildi. Ol adalatsy suwutdan 2006 ýylda sentýabr aýyna tutsakda ölen jurnalist we adam hukuklaryny goraýan aktivist. O bizim azadlygymyz üçin göreşdi. Şoň üçin biz şonu ýene köne taryha getirip hiç sady ýadymyzdan çykmaz diýip 14 sentýabrda başlar. 14 sentýabrda DBT bütün halk hereketi Türkmenistan demokratik saýlawy sizi protesta çağırýar. Bütün halk iş taşlayışı edin. 14'ünden başlap şul konstitusiýany meclisi protest edip referenduma boyun alınca iş taşlayışı edin. Protestler 14'ünden başlap durman meclis öz kararına fevral ayında referendum edip şu proýekt konstitusiýany gollamaly diýip aýdynça şonu geçirir. Bütün dünya mitingler Türkmenistan'ın içindeki bolýan hereketler gollap bütün dünyada 14'üne biz miting geçeriz. Hemme döwletlerde pasportdan öňüne biz çykyp sizi gollarys. Sebäbi sizin edýän hereketleriniz mert we azatlyk uğruna söwüş. Biz kanuny bozman, konstitusiýa boýunça hakymyz bar bolanyny sebäpli mitingde çykmak, protesta çykmak we öz hukuklarymyzy aýtmak üçin çykýar. Onun üçin iň erkeş zat bolup biljek zat mitingde sizi tutup 15 sutka, 15 günlük
polisiyada aresta saklap bilerler. Onu administrativni nakazan ediyor. Sebebi bu yerde cinayet yok. Kanunun esası, Türkmenistan'ın esas kanunu için cinayet hiç fili yok. Onun için kadarlı vatandaşlar öz adaletliğimizde biz görüşeli. Vakti geldi. Bundan beylekte bu diktatör, bir kanun, prezident vazifetine ev olan bizim halkımızı kıynap, elip gelen Berdi Muhammedova bizim devletimizi doğru eline almana ve onu Berdi Muhstan etmeyene yol vermeli. Gayrat edin. Doğanlarımız, uyalarımız, ecelerimiz, kakalarımız, ciglerimiz şu günü onda önüne köçe çıkıp özümüzün kimdiğini rahat, parahat, adaletli miting protestoları görkedelim. Biz şu miting protestlarının şertlerini ve detallarını, instrumentlerini size hemme kommunikasiya yadayından veririz. Şu günleri internetten uruklu açar yali, şöyle bolyan geçen dağıtları, pravozащитный organizasiya, bütün dünya devletleri bilen projektör hükmünde şöyle urukturursa, bir yere düştü, halat etmeye çalışır. Ondan başka da Türkmenistan içine girecek olur. Sonku mitingde, Aşgabat'ta geçilir, sonku mitingde biz yetip varız. Şunun için büyük Türkmen halkın, kadırlı vatandaşlar, vakt geldi. Bu günler dünyada eyyem raketa minip, raketa asmana gidip öz oynaya, telekomünikasyonu ösüp, bütün devletler, bütün yurtlar ösüp gidiyor. Biz olsa internet açıp bilemez. Eğer de şu kadar gözümüzü yumsak, bizim gelecek günlerimiz katkaranlık olur. Şunun için siz devlete için çıkmayın, komşunuz için çıkmayın. Birinci bilen özünüz için, öz çağlığınız için, öz kardeşleriniz için adaletli almana çıkın. Son komşunuz için, yurdun için, vatanın için çıkmalı. Sen haytam olsa bir parti olsun, yani halk hareketi olsun, ya da öz prinsipiyelini pozisyon olsun, tapağı yok. Çıkıp görkedelim. Biz her dağda ders sizi koğulap ve sizin hareketlerinize koşulmak için. Kadırlı vatandaşlar, size bütün dünya seyreder, Belarusya'da yali özünüzü görkedelim. Elinize yarak almayın. Biz adaletli, hemmemizi uyuşup konstitusiyanın esasında şu özgürlükleri geçirir. Sebebi konstitusiyanın esasında en yukarı katlar, en yukarı organ devlette halk olup duruyor. Halk meclisten muli, prezidentten muli, hemmelerden muli. Halk konstitusiyanın en yukarısında. Şunun için biz hemmemiz kalsak, şu günü, şu rejim yıkılıyor da Berdi Muhammedovi cenayete çağırıp olar. Onun için adaletli, parahatlı, rahat yerde şu miting geçirir. Biz ellerimize güller alırız, biz ellerimize şağlar alırız, biz ellerimize yarar almaz. Biz katı adaletli şunu geçirir. Sağ olun, Tanrı katın, devlete hareketi, Türkmenistan'ın demokratik saylov hareketi sizin yanınızda olur. Bile din harekete girer. Sağ olun, Tanrı katın.